Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky habarçylary paýtagtyň hapa taşlanýan ýerlerinde zir-zibilleri dörýän adamlaryň köpelendigini, munuň bilen bilelikde paýtagt ýaşaýjylarynyň çöregi we azygy hapa taşlanýan gapyrjaklaryň gapdalynda gaba salyp goýup başlandygyny aýdýarlar. Adamlar çüýüşe plastik gaplaryny, karton we elbetde çörek gözleýärler. Köpçülük indi azygy paketa salyp goýýar. Ony käbirler haýwanlar üçin, käbirleri hut özleri üçin alýarlar diýip habarçymyz 25 fevralda aýtdy. Aşgabatda hapa dörýän adamlaryň şeýlede zir-zibil taşlanýan ýerlere gözegçilik edýän garagullaryň köpelendigini habarçylarymyz soňky aýlarda ençemegede habar beripdi. Şeýle gözegçiler hapa taşlanýan gapyrjaklaryň dörülmegine pätkil berýärler we muny etmäge tinanşýan adamlary kowýarlar. Oktyabr ayında Prezident Berdimuhammedowyň şäher we etrap häkimleriniň adyny eden tankydynyň soň Aşgabatyň häkimetleri zir-zibil taşlanýan ýerlere we olaryň daşyndaky tertip düzgüne hem arassaçylyga ünsü güýçlendirdiler. Hapa taşlanýan ýerlerde gözegçilik ýoly goýuldy. Döwlet başçysynyň şonda paýtagtyň häkimi Durdulyewden şäherde arassaçylygy tertip düzgüni we modernizasiýany talap edipdi. Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky habarçysynyň 25 fevralda aýtmagyna görä hapa taşlanýan ýerlere gözegçilik edýänleriň arasynda azyk gözläp barýan adamlaryň elinden çöregi hem beýleki iýmit galyndylaryny alýanlar hem az däl. Gözegçi mümkin bolsa alynan zatlary gözden geçirýär we çöreg alyp galýar, azygy konteynerä taşlaýar. Ýogsa köpçülik ondan azygy taşlamazlygy, galdyrmagy sorapdy diýip habarçymyz aýdýar. Bu ýagdaý bilen bir wagtda azyk önümleriniň gymmatlamagy dowam edýär. Şol sanda çörek hem agyz suwy gymmatlaýar. Un problemasy mesemälim. Gazagystanyň ak ununyň 1 kilogramy 10 manada durýar hususy dukanlarda. Yerli un 2 manada, emma onuň hile örenpes. 5 litrlik gaba salynan agyz suwuň bahasy hem ýokurlandy. Häzir 6 manada durýar, hususy dukanlarda 7 manada. Käbir döwlet dukanlarynda hem 7 manatdan satylýar. Meselem Türkmenbaşy şaýylynyň we Gorogly köçesiniň çatyryndaky dukanda diýip habarçymyz 25 fevralda habar berdi. Hususy dukanlardaky narhlaryň göterilýän wagtynda döwlet dukanlarynda azyk gytçylygy şolsanda çörek yetmezçiligi ýüze çöker. Ykdysady kynçylyklar, agyr işsizlik ýurtlaryň daşary ýurtlara köpçülikleýin şolsanda gazançyň gözleginde gitmegi, narhlaryň galmagy we raýatlaryň maddi ýagdaýynyň yaramazlaşmagy bilen bir wagtda häkimetler ykdysady ösüşiň ýokary sanlaryny yglan etmegini dowam etdirýärler we gymmatbaha kaşaň mihmanhanalaryň, kongres merkezleriniň, ýadygarlyklaryň, täze sport we tomoşa dethallarynyň gurulşygyna milliardlarça dollar pul sarp etmegini dowam etdirýärler.